Salam mehriban tomoşaçylar. Anfanyň her bir eşden dadyny ananyp, onu eýle ýaýradyp beýguna adamlar hakda şöhret öretmegi uly günädir. Töhmet atylyp öýle hakda şöhret öredilýän beýguna bolsa, şeýle ýagda ýüze çykanyny garşydaşynyň üstüne azgarylmaň deregine ähli zady görüp hem bilip duran Allah sagynmaly. Demek şondan kömek soramaly. Çünki ol pek kürekli beýguna adamlaryň deleglerini boş gaýtarmaýar. Ana häzirki tomoşaçylyk wakamyzam şol hakykatyň aýdyň sowutnamasy. Şeyin apaçık bir ispatı. A topar, üns verin. Giňişlikde 5 elementli bir gün sıdıklar toparı bilen 4 nokat berilýär. Bu gün sıdıklar o nokatlar näçe tekidigi emile getirilir? 30 sekund wagt berilýär. Bizim jogamy 34 mol. Dogry. Dogry. Inni bir topar, size şeýle soraw. 5A deňdir 124 derece 42 minut 40 sekund bolsa A'nyň derejesi minut kem sekund babatda bahat näçe bolar? 30 sekund wagt berilýär. Cevap Bizim jogamy 24 derece 56 minut 32 sekund. Dogry. Inni bolsa size soňky sorawmyz. Semine gat tolgun ya. Soňky soraw din we ahlak hakynda. Tolgun orýal zat ýok eje. Kerem din sorawlaryny gowul ya. Allah'ın älemde boljak ähli zatlaryň wagtyny hem nähil boljagyny ezelden bilmegine we kesiplemegine näme diýilýär? 10 sekund wagtyňyz bar. Bizim jogamy takdir. Dogry. Bu topary size şeýle soraw. Peýgamberleriň peýgamberdigini suwut etmek üçin Allah tarapyn berilen adaty bolmadyk wakalary we ýagdaýlara näme diýilýär? Bizim jogamy mucize mol. Dogry. Häzir bolsa sizi toporlaryň ýagdaýy bilen tanışadyň. A topar 90 tuk, bu topar bolsa 100 tuk kazandy. Görüşüňiz ýaly bu topar bir soraw artykmas bilmek bilen A topardan üstün çykyp ýeňiş kazandy. Barşyň netijesiniň nähil boljagyny men öňüm bilýärdim, Kerime gözlegmesin. Şunki aladalam utarsyn, soň men ýanyma baraň, Zeniha hanym. Kerimiň geljegi bardy görleşeliň. Bolýarmy düraga? Häzirlikçe sag bolun. Sag bolun. Gutlayan Nermin hanym. Sag bolun. Gutlayan Zeniha. Sag bolun. Oğluňda näçe guwansaňda maz? Sag bolun Nazifa. Sen bilen çağak bil oýnaýardyk, Zeniha. Maňa ağa diýip durmasana. Ýönünde biz ula adam şeýledämi? Bize gaýdaly Nazifa. Kereme buğdaýma alyp bereň diýip söz berdim. Bolýar Zeniha hanym. Ýöreje. Hadi Kerem. Ýör Kerem. Buğdaýma alyp berip çak bolýan adam da şeýledämeje? Men ýüregimdäkini bir bilsediň balam. Elimden gelse tutuş dünýäni bagş ederdim saňa. Ona ýyl pul juwym sirkik goýduň aten. Ýeri bolýaly men nädeýin? Çykdaýjym köp. Ýöňem ýaň bermedimmi näme? Nire soňa onça puly? Men näde düşünemok. Yetmese men nädeýin? Ey Allah, näsen şeýit, taşytlyrak bol. Oho, salam Zeniha hanym. Salam. Egilikmi bugün iş etmäsiňle?
Bugün Kerem mektepliň arasynda geçirilen ýarşa gatnaşan üçin işden ruhsat aldım. Ha. Birinci bolluk süzen aýda. Awa. Şeýle mi? Şonu gutlap buğdayma galyp berdilermi onsoň? Ay bu döwürde okuwdan peýda ýokdur çygy. Alyatyň ýagdaýy nähil Suzan hanım? Mektep taşlada ol habaryň ýokmy näme? Mene biraz ödündürten soň ýene barar öýtdim. Ýene bir gedek gürleşip göräýmeli ekeniňiz. Ay ýok. Gaýtam wagt ýetirmän durmuşa başlan has oňot. Ay diýana okuwdan peýda ýok diýip ýeri bolýa. Naş bolsun. Ýür canım. Pulu vermek üçin ertir baran Ýaşar aga. Bolýa. Suzan daýdany görmesem ýadyma düşýärem däl eken. Näme ol? Ýa-ni ýarş başlajak bolup durka Alyas telefon etdi. Menem soň özüm jaňa derneydim. Men hasabymda pul ýok, senkiden jaňa deýin neje? Şol oglan bilen habarlaşmasan gowurdy Kerem. Ne işi Ol var? sen bilen näme işi bar? Biz oň bilen bilejil olmaga eje. Kanka. Ol meniň iň ýakyn dostum. Alo. Kerem, sen şu wagt nerede? Bir hezillik asyptyrdyň ay. Soň gurrun werer häzir işim bar. Şu wagt ýene bir hezillik etjek bolup dur. Bolýa soň özüm jaňa derin ýör. Ýörüň oglanlar. Adam Ol 48 aylyk karz berýär, oňaň näde ýok diýjek. 5 şaýa satýaryr. Ýagdaý şeýle bolansaň biziň işimiz barha kynlaşyp barýa. Men Ilyas Demir. Mahmud agam pulunu almana geldim. O nähili pul? Bilen okmu näme? Mahmud başga adam tapmadan sen ýaly agyndan tüýdüň ýeti gitmedi diýberdimi? Sen näme diýjek bolýan? Bu hafızanı Yerim muňa näme diýersiň? bak. Gördüňmi? Nasıl da canlandı. Pul näde barmaly eken? Tamam. Bolly, gideli. Feilgäkde gurrugymyz başga ýany solup gidiberdi. Eje maňa haçan motor alyp berjek? Onsuzam zordan günümiz aýlaýas oglum. Saňa häzir motor näme gerek? Näme gerek diýäňmi? Alyasa awtologa bar eje. Ol näme diýse ejedi ýok diýen ok. Näme gerek bolsa eberýä. Sen bolsa entege meni sağa täwetdiň. Kakam bolan bolsa alyp bererdi. Ejeň entegem Ece. Nes gaýdym. 3 ýyldan bäri kakaň bergisini ödüp ýörünip aýtda oňa. Ece hey beýle adamlar aýdylarmy? Aýtma näme? Goý olan bilsin nädip şeýle ýagdaýa düşenmidi. Bu çağa görelläme täç. Gaýdym. Sen bu zatlara gowy düşünmeli. Sen entek ýaş görüp görmegiň ýerine şonu da durmuşa çykman gedip ýörsiň. Beýdişiňe bolanok. Ece. Sana öňüm 40 keze gaýtdym. Indi men ýanymda şo meseleni gozgama. Biziň şu ýagdaýymyz gülýäli. İşim ba gazancym ma Hudaýa şükür. Biz hiç kime mätäş däl. Seni habibi, diýim gysmal hassa häzir reanimasiýadan çykýar 400 eltelimi? Bolýar şenay, menem häzir barýan.
Oğlum birinci. Oğlun birinci bolupdyr senike gutlayan. Siz hem eşitdiňiz matal. Sag bolun. Bolýa. Sen mi? Ödün turýanmy? Owa türemdi näme? Ýaşyň ýeten oğun tak şahadatname ýok tutsalar näçek? Istat bolat ýok lay. Aynalar ýapam soň polisiýalaram görüp bilmez. Yer bolýa. Hani men sen o. Owo näýlon soň ýagdaýlar? Entegem şo ýürek kyskanç mekdetde erkelip ýörmüň. Sen bolmasaň hiç taýdan gadygy ýok. Senem taşlandy. Taşlap ejem ýüregi ağırly deýinmi? On soň men hakama söz berdim okajak diýip. Oka ber hani. Men çykdaýjylarym köp bolmak mümkin ýöne sen aýdan zatlaryňa da çydar ýalyl ýaşar. Entegem olaydanlym az bolýar. Besirini etimden geçip sünküme etdi. Oho, Semiha hanım, gelin. Geçin oturun. Sag bolun, men oturmaýyn. Pul bermäge geldim. Çay elin. Sag bolun, men gideýin. Ýene bir güni çaýyr nesip bolsa. Sag bolun. Sözan hanım. Sağ olun, gelip durun. Bolşuň nähili? Oň aýagynyň aşagyna haly ýaday bolmasa. Ayrılsan ayı. Ona çındanım hormat koyan. Näme deyin? Erinin ölenini 3 yıl olup bar ya. Şu ucuyptılca aylığından arttırıp erinin bergesini ver ya. Şu döwürde on ýaly aýallar az. Aýlawly geplep näme diýjek bolýan ýaşar gönläp aýt. Men aýlawly urlamok. Gönläp aýtjan. Sen şu aýalyň dyrnagyçyda bolup bilmersin. Innikde şeýle söz diliň alaýsaň, gaýdyp ýüzüm görmersiň. Beýle wagt ýetdiresi ýoklu. Şey diýsene. Diňe özüň dyrnöý diýäňmi? Näme başga gaş kakjak ýokdur diýäňmi? Elim salgasa mellisin taparyn. Men gidýän ýaşar. Git sen cehennem bolsan ay. O däze bir jaý edip birinin hawary beripdir. Seni harady bolsa sawçylyga barjak diýipdir. Keremeti öz oğlum ýaly serederin arkaýyn bolsunlar diýipdir gyýdym. Keremin kakasy var eje. Oňa ikinji kaka ýa-da öwüý kaka gerek däl. Ölünäriňe haçana seni wepaly bolup ýörjek gyýdym. Üstesine o sana şunça vergi koyup gitti ahiri. 3 ýyllar mer şoň bergilerini özjek bolup biýiliň bükülli. Adamym ýagşylykda ýatlanmaga manasyp adam eje. Ol päkligi bilen işledi ýöne näçek, işi uğruna bolmady. Bu her kimiň başyna düşüp biler. Adamyň bergisi namasydyr. Men borjum ermiň namasyny gorumak dämi? Öleni bilen ütgüýän zat ýok. Arada mektebe baramda müdür aýtdy Nazif aga. Keremiň daşary ýurtda kömek üçin pul kömegine deýin diýipdir. Ýöne men kabul etmedim. Kabul etmedim diýdiňmi? Başga näme deýin eje? Bir sallah erkegiň dul aýalyň oğluna kömek pul beren näste ýylnäme diýer, şonu pikir etdiňmi eje? Baksana. Sana Ferhat. Sen şu teklifimi goýuja pikirlenip gör. Diýin çalışam ýetip gelýär. Eň bolmana biraz pul gazanarsyň. Bolýar, pikirlenip gör. Bolýar onu. Merhaba. Salam mama. Salam Salam oğlum. ece. Kerem sana näme bolýar? Men sana şol oglanyň tirkeşme diýmedimmi? Ece, ol meniň ýakyn dostum diýdimi? Näme üçin tirkeşmeler? Biraz gezim etdik. Men şoň üçinem gaýg etdim oglum. Hey şu ýaşdaky çagada ulag berip bormy? Inni döwür ötkedece ähli eneler sen ýalyl. Kakam bolan bolsa maňa gowy düşünerdi. Beýdip madama men çaga saýyp ýörmedi.
Onsuzam sen maňa ýagşylyk etjek bolup duran okla. Towa, o näme diýdiň bolla Kerem? Şu gün mektepde näme etdim bilýärmiňi? Men üçin näil gowdatlar teklip edilipdir. Sen bolsa kabul etmänsiň. Müdürimiz mene ejeňe düşünmedim. Sen özüňem bir guruluş göräý diýdi. Ol nerden bilsin? Näme nerden bilsin? Seni men okudyp bilemokmy näme? Sen nädip men daşar urty okudyp biljekje? Bärde näme universitet ýokmuşmy? Sen bu zatlary düşünmördiň eje, düşünmördiň. Seni görýäňmi çağan geljek bilen oýun edýän? Hawaje. Kakam ýaşap ýören bolsa sen kiýal etmedi. Sen bolsa Salam Nazif. Salam Süzen hanım, hoş geldiňiz. Şu töwerekden geçip barýadym bolyn, ayaklarym aýdan metmän meni şu taýa getirdi. Gutuljak hatly Lukmanyň ýanyna gider diýipdirler. He, men ýalňyşrak aýtdym öýdýän. Ýeri bolýa. Sen bilen biraz gurrunum bardy Nazif. Arkaýyna oturup gürleşer ýaly bir ýere giräýsek näder? Alýasyň ýagdaýyny guruluşjak bolýarmy? Mektebi berjekmi? Ay ýokla. Mesele özüm bilen magly. Gal bersede sen bilenim. Bolýa, men kömek edip biljek zadym bolsa, gurruňy bolmaz. Sen kömek etmeseň başga hiç kim kömek edip bilmez. Ýörüň. Şu wagtda sen ýek ödüm baş alyp çykaryn öýdýädim, ýöne boljak däl eken. Dogrusu adamym ölenseň başga birini söýbem bilmedim. Maňa söz aýdanlar boldy ýöne. Olaň hiç gaýty göwnüme yaramady. Düşünýän Suzan hanım. Bu ýaşdan soň durmuş gurmak o diýen aňsada däl. Olaryň meni gowy göreni bilen hiç zat ütgemeýe. Esas zat men kimi halaýanlygym, kime sinim oturup, kime özüm münasip görýänligim. Adam ke wagt gözüniň öňünden näksinem görmän galýatda. O dogry. Men pikirimçe ogluma kaka, maňa bolsa ýollaş bolmaga ýeketek münasip adam sen Nazif. Näçe ýyllar mer saňa daşyňdan gowunyp ýördüm. Çekinjeň hemde salihatly adamdyň bilýän. Şoň üçin ödüm aýdaýyn diýdim. Men hakda gowy pikirleňiz üçin sag boluň, Suzan hanım. Ýöne men öýlenmek üçin başga birine söz aýtdym. Häzir seni hanymyň jogabyna garaşyp ýörün. Ayrıca Onsoňam siz ýaşaraga bilen wadanlar öýdüp ýördüm. Ay ýokla, o ýöne bir tanşymdy. Bagşlaň. Allah wagt dogulmaň geçen seni ha. Sen maňa hem ýerde begut bolýan. Hemme ýerde aýygymdan asylýan. Kerem, men sen göwnüňe degijek bolamok. Men hemmemiz üçin dogry zat etjek bolýan. Dogry diýen zadyň maňa ziýan berýäji. Men sen sözüň diňleýäne. Derslenme taýýarlanýan, ýaşda urun alýan, kömek pul almagy münasip bolýan. Sen orada bu zatlar üçin maňa hiç adam alyp bermedin. Elias mektep taşlady. Şonda da ejetinden soraşman isleýän netdi. Dogry zatlar hükman gowy hem aňsat bolmaly diýen zat ýok oglum. Biraz kynam bolsa dama dogry zat etjek bolmaly. Inni senen bu zatlara akıl çatar ýaşa ýetdiň oglum. Kakan bolan bolsa saňa bu zatlary aýdardy. Wah kakam bilen guruluş bolsady. Öňne hem pikir etýänini bir bilsedim.
Ey Allah. İyilik bolsun ahirine. Kimsiz? Bu men, kapyny aç. Seniha hanım, kapyny aç. Sen bilen gurrunum var. Hayırdır Suzan hanım, iyilik mi giyeceğim bir vakti ne oldu? Eynen sağım o diyen iyilikli de Seniha hanım. Girin, gelin. Ya bir erbezat dolaydı mı? Ya sabır zat dolu mu? Ay yok. İlyas'ın yağdayı gül yali. Ödüme bir zat bolli. Ençeme yıldan meri içimde saklap yören sırım sana aytmağa geldim Seniha. Aytmasam delirep bar ya. Ece, siz ocağa geçin. Yok. Değil mi otur versinler. Koy olurum dinlesin. Kereme kakasının Nermin hanımam gevusinin nehil adamdığını bilsin. Sen ne emeler diyen Suzan? Ödüne gelsene. Sen entegen bergilerini ödüp gören merhum adamın men oynaşım Semiha. Kıyınan sağım şeyle. Maalesef. Bilyen. Men günahkar yöne. Meni yoldan çıkarmak için on etmedik zatı kalmadı. Neyem için bu zatlar aytyanına düşünmedim. Yöne sana anananlarını etme. Beyle zadın bolmağa hakkı yok. Şöyle mi? Onu hafer et ona. Öz gözün bilen gör. Men bu zatlarımdan artık gizlep bilecek değil. Aytmasamam içim it yırtıp var ya. Men sana ayttım ha. Otur onuna degmeye deyip kıydım. Vay kıydım. Semiha can. Kerem gel oğlum. Erterliğin tayyar. İyicek däliydi mi? Kerem. Yalvaryan oğlum beytme. Ne açığından ver hiç zat iyen ok. Öyöde yargı içe gelyen. Men başga näme deýin ece? Durmuşdaky umyt baglap ýören zatlamyň baryny ýitirdim. Beydiyim oğlum. Ne açıgıda gayttım. Kakan olur yalvat eden neller? Gözüň bilen görseňem näme ananmajak bolýanmyjy? Üstüne de şeýle iş eden adamyň bergisini ödüp ýördüň. Kakan öllü Kerem. Inni gelip özüne aklacak gumany yok. Bizim borcumuzun hatirasyny gowy saklap gelmek. Sen diňe öz awran pikirin diýen ece. Men gitýän, sen bolguzy gurrunlaň diňle oturadyň melen ok. Kerem entegem gelmedi mi Ece? Gelmedi kıydım. Elindeki telefonum öçürülüpdir. Nerede ki? Ne bileyin kıydım. Menim şu pencerenin önüne alıp oturuşum. Bolya Ece. Havar olsa maňa jaň edäý. Bolya kıydım. Semiha sana ne bolya? Kerem entegem gelmendir. Sagat 3 bolly öň beýligi ýaga almazdy. Sen bir al men ýerime seredäý, men öýe bar gaýdaýyn. Gurrun bolmad bibim. Barar kayın gidiver. Gaýgy etme. Kerem akıllı oglan ahyry. Hiç de adam bolan näler. Sağ ol. Vallahi Sen dogry aýtýan ekeniň Ilyas. Hakykatdanam okuwanyňa degmeýän eken. Näme üçin, kim üçin okajak? Men sen akıllı oglanyňy, ýüregi şolatlary akyl ýetirjeňi öňem bilýärdim. Ýöne birden beýle üýtgediňle näme boldy? Uwan gahrman ýaly görüp ýören kakam. Görüp oturdum, men pikir etişim ýaly adam däl eken. Oýnaşy bar eken. Oy sanay, kim eken ayol?
Ay kim bolan näme? Onu nädip bildiň? Ay sorma sana. Şu hakda hiç saat gurlatym gelenok. Hany sür, gidelle. Şu taýdan uzagrak bir ýere gidetim gelýär. Hiç keyfim ýok. Telefonu intege möçürlüğü näme etsekkäk? Polisiýa habar berýäýsekmi käqidym? Yok enecan adaçyk garaşaly. Belkem jaň eder. Ey Allah. Balamy gora göri. Ýalňyş iş etmegine ýol berme. Sen beýiksin ey Rebbim. Adaçyk garaşyň, habar berdim geler häzir. Habardar bolun, ýürüň şu tarafa. Tiýdirek bolun. Ýokaryk çykaryň. Bolýa. Bolýa. Ýürüň satrak bolun. Ýokaryk çykaryň. Bolýa. Näderek bolun. Näme bolupdyr? Ulogy çakdan aşaqa tüsürip togulanıpdyrlar. Ikisiniň hem ýagdaý agyr. Sürekli kontrol. Aman, gowjatary de borýan. Näme boldy? Näme üçin maňa beýtip teretýäňiz? Seni hakyydym. Oğlun helakçılığı uçuraptır häzir bir yerde. Ýöne alzyra ýaldat ýok. Biz elimizden geleni etdik. Seniha. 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 Getirin bu kömek etseňiz gelin. Seniha. Kerem nerede? Ýagdaý nähili? Operasiýadan çykdy, Hudaýa şükür. Häzir reanimasiýada ýagdaý gowy. Gowlaşar nesip bolsa. Operasiýa ören gowy işdigidim. Ýöne bir garaşylmadyk ýagda ýüze çykdy. Entek öwedine gelenok. Gowlaşar nesip bolsa. Sen anamdar aýal Seniha. Dowa etdim. Oğlum yaş hem sağdın ekeni. Bu dağıtları aňsatlyk bile ýeňip geçer. Sen bizim en güýçli, en gaýratly şepagatçymyz ahyry. Oýunny saňa bu dağıtları gelişen owa. Köşeşiň Sudan hanym, goýuňyny. Siz girmeliňiz. Köşeşiň. Meni ýeke goýup gitme oğlum. Sen men ýeke täp umydymsyň. Meni ýeke goýup gitme. Ey Allah. Oğlum menden aýyrma göri. Ýalbarýan ey Allah'ım. Ey gudratly güýçli, beýik Allah'ım, saňa sagynýan. Diňe saňa sagynýan. Men günämi geç. Saňa münasip kulluk edip bilmedim. Ýöne ýalbarýan, maňa merhemet et. Sen keremsiň Allah'ım. Maňa oğlumy gaýdyp ber. Seniha. Murat. Bu sen mi? Sen bu nähil bolýar? Awwa bimen Seniha. Oğlumy kiýgediň ýanyňyzda boraýyny gidim. Yeşiden zatdan bari tökmet Seniha. Men diňe seni söýdim. Saňa şu suratyň düşürilen giýjediň görkezegin. Ýörmeň bilen. Sen ho jen bilen bolan wakany bilýärmi? Gurrun bertdimi? Oňa çek berdim. Ondan soň bir hepde geçdi. Wagtyndan öň banka bartdyr. Hey şeýledi bir zat dolarmy?
Awwa, menem eşitdim. Meni halamadyk bolsaňyz öýkelerin mene. Mene iş hakda gürleşerim ka oýdypdym Yaşar ağa. İşi gürleşdik Murat. Ýöne sen şo ýer satjak gelit oturşuň. Satyp biljek gel. Men o ýeri aýalym adyna geçirdim. Çağamyň geljegi üçin saklayan. Men öleýsem şo ýer satmagyny idim. Men işte müdürün. Sen arkayın bolay. Sana berýimin berin sözümde de durarın. Sözüm sözdür Yaşar. Şunça ýyllap bilişleşdik. Men beýlik gussa oturmak näme gerek? Sizin ediýäniz näme? Muňa seretli. Muň näme delili bar? Ýadygarlyk suratymyz galaýsyn niýdim. Way näme diýen bar? On soňa men tutan ýerimi goparýan sen anlaryň Muratjan. Men seni gowurýan. Näme içimdäki duýgym gizläp oturaýynmy? Bestirinni. Senin beýle zada garaşamokdum. Seherçede bolsa şu edenim üçin meni bağışla Murat. Sen men pikir edişimdenem has salihatly bolup çykdyň seniha. Ýöne oglumyz Kereme ören erwet täsir etdi. Häzir ol Azara galma, men hemme zady bilýän. Kerem gaýgy etmeseniha. Oglumyz gowlaşar. Ol mundan beýlek hiç hasan sen sözüňden çykmaz. Şunu sana getirdim. o yanıma geldi. Yanıca da şu taýdady. Ey Rabbim, taňa şükür edýän. Oğlum, Keremcan. Abla seni ha boşluk Kerem ödüne geldi. Sınıňmy? Hawa Hudaýa şükür seni soraýa. Seni görjek diýe. Ýörünni. Babam geldi. Kakam ýanyma geldi. Sudan daýda kakamy tökmedi atan eken. Meni şu suratyň düşürilen ýerine gidip bardady görkezdi. Soňra bolsa, ejen gynataň meni gynadygyň bolar. Ejeňe her doglan gününe men adymdan bir desi ak gul alyp berdiydi. Ey Allah'ım. Biz sen gudratyňa hayran. Seret. Wah Ilyascan oğlum. Wah oğlum. Tudan. Köşeş dogunum, köşeş. Ilyas. Köşeş doguncuğum, köşeş. Koy tetini. Köşeş. Köşeş dogunum. Köşeş. Bulun tediri. Han maňa berin. Haýyş edýän. Köşeşiň. Köşeşiň haýyş. Köşeş koy tetini. Ilyas Ýazgytdan oğlum. çykyp bolmaz. Mert bol doguncuğum. Inha men ýanyňda. Bugunlerem geçer görersiň. Mehriban adamlar. Şu wagta çenli Allah'dan edilen ýaşy dilegler hiç wagt boş gaýtarlan nädir. Ýataty zat bize onanyp ýürekden dua etmegi başarmaly. Ýatdan çykarmaň. Perişteleň arasyny elden ele geçirilip iň tyl kabul bolýan dua bir biçaran hereketler arkaly ýüze çykarýan hal duasydyr.